Arkadaş şegeriniň häkimliginde bayramçylyk maslahat geçirli. Hormat prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň arkadaş şegeriniň ýaşaýjylaryna iýibilen gutlawyny, arkadaş şegeriniň açylmagynyň 1 ýyllygy münasibetli tutulýan uly toý dawranyň berqara döwletiň täze ýamynyň garkynçlygynda agzybirligimizi we jewitligimizi pugtalanyrjakdygyna gazanýan ajaýyp üstünliklerimizi buýsanjymyzy hassa artyrjakdygyna berk önemlilerdi. Şeýle maslahatyň dowamy näqiji kışlarda arkadaş şegerine arkada gaziýetiniň hem çap edilip başlanmagynyň ýoly goýulanlygy, gaziýetiň ýygy-däli esasy çykarylyp hepdelik neşrine öwürlenigi belenip geçirli. Şonuň ýaly arkadaş şegeriniň arkada diýip atlanyrlan teleýaýlamynyň hem işiniň ýoly goýulyp, türkmen telewizioniýasynyň ýaýlamlarynyň hatarynyň artanyna üns çekildi. Şany wakanyň hormatyna guralan forumyň dowamyna hoş gabaryň gelip gowşanlygy barada aýdyldy. Şunda asman jitimlerini öwrenýän kosmos ýer jemgyýetiniň alimlary arkadaş şegeriniň açylmagynyň 1 ýyllygy münasibetli hemde bu şäherge bolan buýsanjyň hemde gowunjyň nişany hökmünde asman giňişligindäki ýyldyzlaryň birine arkada diýip at goýdular. Bellenşýäli watandaşlarymyzy ýyldyz baradaky maglumat bilen tanışdyrmak maksady bilen asman jitimine arkada adynyň dakylanlygy tasdiklayan guwanamany, şeýle-de teleskopy we oň düşüren suratlaryny ýurdumynyň awraly ýokary goý mekdepleriniň biri bolan Magtumuna adaňy Türkmen Döwlet Uniwersitetine goşulmak barada çögdüt kabul edildi. Munyň özi ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlan bilim özgörtmelerini her kwata hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli amal asylýanynyň we hasa kämilleşdirilýäniň ýene de bir sutnamasyna urly. Dawrat naşanlar ähli bilim işgärlerini uniwersitetiň professor muallimlerini hemde taliplerini bu ajaýyp wakably gutladylar. Hemde değişli guwanamany dawaralýar diýdi goşurdylar. Ähli bilim işgärleri Magtumuna adaňy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň professor muallimleri hemde talipleri bu ajaýyp wakanyň ähmetini bellep, hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler. Hemde bilim ulgamynyň işgärleriniň döwletimiziň mundan meýlekde gülläp esmegi we dünýädäki awraýynyň hasa belende galmak ugruna tutan ýerli zähmet çekjekdiklerini ananyrdylar. Dawratmyzlar buňky hoş gabaryň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň doglunyny hemde arkadaş şegeriniň 1 ýyllyk şany toýunyň giňden toýlanýan gününe gelmegine çuňur mana eýdigini öňe çekip, Gahrman Arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy bu ajaýyp şany we kably gutladylar. Hemde bagtyarlyk, rowaçlyk, parahatçylyk türkmen halkyna bolsa mundan meýlekde gülläp ösüş we üstünlikleri arzuw etdiler. Ýygnananlar türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy esasyna kemale gelen arkadaş şegeriniň birinji tapgarynyň açylşynyň taryhy ähmetini bellediler. Gahrman Arkadamyzyň hemde hormat prezidentimiziň ýygy-däl ünsi we gollawy netijesinde ýurdumyzdaky ilkinji akylly şäher ýaşamak, zähmet çekmek, diň jalmak üçin iň amatly şertleri bolan kämil şäherleriň biri boldy. Köpetdaň ajaýyp dag etegine ýerleşýän täze şäher, akylly şäheriň aýdyň nusgasy bolmak bilen onu öňdewarjy sanly maglumat aragatnaşyk we ýaşyl tehnologiýalar giňden ornaşdyrly. Bu ýerde ekologiýa ýaly möhüm ugry aýratyn ünsürli. Ajaýyp tebigy gözelligi gorap saklamak üçin şäheriň gurulşyna ýaşyl tehnologiýalar giňden ulanyrly. Gahrman Arkadamyzyň ýygy-däli üns gollaw bermeginde gurulşyny 2019-njy ýylda Bagdalga berilen ýurdumyzdaky ilkinji akylly şäher bugun ören owadan keşfe eýe boldy. Şeýle-de arkadaş şäher hakyna Türkmenistanyň kanuny kabul edildi. Bu kanun arkadaş şäheriniň hukuk ýagdaýyny, şonuň ýaly arkadaş şäheriniň wezipelerini amala aşyrmak bilen baglykda döwlet häkimet edaralarynyň işiniň hukuk, guramaçylyk we beýleki esaslaryny kesitleýär. Täze kanuny laýyklykda arkadaş şäherine döwlet ähmetli şäher diýen ýürüte hukuk ýagdaýy berildi. Şeýle-de Türkmenistanyň mejlisiniň karary esasynda arkadaş şäherine guruluplanmagy berilen bilim, saglyk goruş, medeniýet edaralaryna öz watanyna wepaly hyzmat etmeň ajaýyp nusgasyny görkezen ähli bilimini we tejribesini ýurdumyzyň gülläp esmeginiň bähbidine bagşlan meşhur şahsiýetleriň atlarda kyldy. Her kwata arkadaş şäheriniň ikinji tapgarynyň gurulşy boýunça işler dowam etdirilýär. Oň şäherine senaga diskalaryny gurmak meýleşdirilýär. Bu bolsa Türkmenistanyň milli ykdysadyny pogtalanmak meselesine uluslararly ýanynyň ýene de bir aýdyň tutnamasydyr.
Arkadaş Eganın Deskaraның quruluşynyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň iýdigidäl üns bermeginde anyp barlyanygy bellenli. Bu ýerde halkymyň bagtyar durmuşyny, saglygyny hemde döredijlikli zähmetini üpjün etmek üçin giň gerimli işler amala aşyrylýar. Munyň özi Türkmenistanyň siýasatynyň döwlet adam üçindir, watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgelerini üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyn suwtnamasydyr. Maslahatda çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamy tarapyndan işlenip, saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň çäklerini ösýän dermanyk ösünlikleriniň ekologiýa talaplaryna laýyklygynyň, olaryň berjejelik aýratynlyklarynyň almesasy öwrünilýäni aýtdylar. Munyň özi ýerli çygymalardan saglygy goruş ulgamyna zerur bolan derman feriştelerini öňdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şunun bilen baglanykda Arkada medisina klasteri management kärhanasynyň döredilmeginiň ähmiýetini notaly. Onda saglygy goruş ulgamyna günnelik unurulýan bir gezeklik lokmaçylyk ferişteleri şol sany agal borun örtükleri we beýlekler öňdürler. Munyň özi lokmaçylyk idaralaryna zerur bolan ferişteleriň ýerli çygymalardan öňdürülýän meşgulleriniň artdyrmagyna we saglygy goruş idaralarynyň degişli feriştelere bolan islegleriniň kanagatlandyrylmagyna möhüm ähmiýet eder. Arkadaş şäheri diňe bir sany we ýaşyl tehnologiýalaryň saýlaşyk goşdurmagynyň aýdyn mysaly bolmak bilen şäklenmän. Eýsem Birleşen Milletler Guramasynyň ýaşaýjy we durnukly şäher ösüş boýunça maslahatyna tasdiklanan täze şäher gün tertibi konsepsiýasynyň hem amala aşyrylmagynyň mysalydyr. Bayramçylyk dawra sanatçylar ýurdumynyň durmuşyna hyşany we bilen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamy we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyzy gutlap, täze şäheriň diňe bir raýatlarymyň amatly we bagtyar durmuşda ýaşaýan ýeri bolmak bilen şäklenmän. Eýsem bilimiň, medeniýetiň, alymyň hemde giň halkara hyzmatdaşlygynyň esasy merkezleriniň birini öwrüljekdigine anam bildirdiler. Dawra maslahat tamamlanandan soňra oňatnaşlar hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň adyna ýyllanma kabul etdiler.